Türkmen goşuny garaşsyzlygyň 32 ýyllyk bayramy münasibetde dawraly harby parady taýýarlanýar. Dawraly ýürüýüşlere çekilýän harbylaryň arasyna tapdan düşýän, syrkowlaýan esgerler köpelýär. Şu günler Türkmenistanyň harby edaralarynyň, şol sany gorunmak ministrliginiň harby okuw mekdepleriniň hemde käbir goraw polklarynyň harby serkerdeleri we esgerleri Aşgabatyň etegindäki Bekrewe harby şäherçesine harby parada taýýarlyk görýärler. Dawraly ýürüýüş münasibetde Balkan vilayatyna ýerleşen Balkanawat goraw polkunyň harby deňiz güýçleriniň garşy harby birikmesinden hemde Türkmenmaşdaky harby deňiz institutynyň müň töwereg harby gullukçy Biray töwereg munanadal paýtagta getirilipdir. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň öwrenen maglumatlaryna görä awgustyň ysty günlerine Biray töwereg wagt bäri dawraly ýürüýüşlere taýýarlanýan esgerleriň arasyna syrkowlaýan, tapdan düşýän harbylar köpelýär. Türkmenistanyň günbatar sebitlerine ýerleşen harby edaralardan Aşgabada getirilip parada gatnaşmaly edilen esgerleriň epesi bölegi günurma içgeçme ýaly saglyk meseleleriniň ýetileşmegi bilen Balkan vilayatyny gurdurypdyrlar we harby keselhanalary ýerleşdirilipdirler. Dawraly ýürüýüşe çekilýän harbylaryň arasyna keselçiligiň artmagy harby ýol başçylary şowsuzlyk öteripdir. Habarçymyzyň harby töwereklerdäki ýytybarly çeşmesiniň maglumatlaryna görä esgerleriň arasyna saglyk meseleleriniň ýetileşmegi bilen baglykda birnäçe harby serkerdelere Türkmenistanyň gorunmak ministri tarapyndan käýinç uglan edilipdir. Garaşsyzlyk bayramy 27 oktýabrdan 27 sentýabra geçirildi. Sunuň üçin harby ýürüýüşe taýýarlyk çäreleri awgust aýyna gabat gelýär. Dawraly ýürüýüşe taýýarlanan eserler 45 gradus yssyk howada, günüň asagynda parada taýýarlanýarlar. Munyň netijesinde bir topar saglyk problemleri ýüze çykýar. Günüň asagyndaky taýýarlyklar adamlary keseledýär. Diýip ýagdaýdan habarly harby çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyzyň öwrenen maglumatlaryna görä Sewit garnizonlaryndan getirilen harbylar Bekrewe harby şäherçesine çadyr gurup ýaşaýarlar. Esgerleriň ýaşaýyş şertleri agyr diýip ýagdaýdan habarly çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Harby parada gatnaşan ähli harbylar Bekrewe harby şäherçesine bolýarlar. Harby serkerdeler saglyk ýagdaýlary ýüze çykan halatyna öz harajatlarynyň hasabyna saglygyny bejertmeli bolýarlar. Türkmenistan 27 sentýabrda Garaşsyzlyk gününiň 32-nji ýyl dönümini bayram edýär. Garaşsyzlyk bayramyna gabatlap sentyabr aýynyň ahyrky hepdesinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi hem geçirilýär. Galy berse de bayramçylyk dawralary möhüm syýasy jemgyýetçilik çäresi bolan halk mejlisi bilen bir hatarda 22 sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 42 ýaşaýar. Berdimuhammedowlaryň şahsiýet kultu dawralandyrylýan ýurtda döwlet ýol başçylarynyň dogluny günleri köprünç dawraly belenip geçilýär. Häkimetler üçin şeýle möhüm seneleriň öňü tyrasyna hususan paýtagat Aşgabatda awgustyň ahyrky hepdelerine köpçülik öýün bayramçylyk çärelerine taýýarlyk işleri badaldy.